Türkmenistana 9 may senesi 2-nji jahan uruşunyň 1945-nji ýylda tamamlanmagy münasibetli ýeňiş bayramy hökmüni belenip geçilýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow şeýşembe güni Rus kärdeşi Vladimir Putiniň çakyrlygy boýunça ýeňişiň 78 ýyllygy münasibetli Moskwada geçirilen harby parada gatnaşdy. Ukrainada bir ýyldan gowrak wagt bäri esasy çodurşuny dowam etdirýän Russiýa Putiniň ýol başlygyny 2-nji jahan uruşunyň 4 ýylyny beýik watançylyk uruş hökmüne dawralandyryp öňkü Sowet Geňişligine, şol sany postsovet merkez umumy taryhy wagt etmekde ulanýar. Türkmenistana 9 may senesi resmi taýdan 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşunyň ýeňiş güni atlandyrylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun durly sebeplerine geçirilýän bayramçylyk çäreleri barada habar berýärler. Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine ýerleşýän Harby Deňiz institutunyna ýeňiş güni münasibetli şeýşembe güni ýerden harby ýörüş we baýdak götürmek dabarasy geçirildi. Şeýle-de Xazaryaka şäheriniň medeniýet işgärleri awazanyň medeniýet ojaqlarynyň birine uruş hakydatyna bagyşlanan teatr oýunlaryny sahnalaşdyrýarlar. Mary welaýatynyň administrativ merkezine ýerleşýän Kemine teatryna hem ýeňiş güni münasibetli bayramçylyk çäreleri guramalaşdyryldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu çärelere döwlet edara karhanalarynyň işgärleriniň, talip ýaşlaryň, mektep okuwçylarynyň, hatda çağlar baglarynyň körpüleriniň hem mejburi ýagdaýda gatnaşdyrylanyny habar berýärler. Azatlyk radiosynyň Mary sebitindäki 2-nji habarçysy 9 may güni ýerden şäherdäki Bak ot ýadygarlygyny güldeselerini goýmak çäresini geçirmek üçin Molenepes köçetiniň ýapylanyny habar berdi. Elmydamy bolşýaly ol ýere diňe büdjet edaralarynyň işgärleri we studentler eltilýär. Yerli ýaşaýjylar beýle çärelere asla gatnaşmaýarlar. Diýip bir marly büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda hukuk goraýjy edaralaryň Balkan şahamçatynyň işgärleri ýeňiş güni münasibetli öýdaralarına adam başyna 50 manatdan pul toplap uruş veteranlaryna we tyýlda zähmet çeken adamlara sowgat gowşurmagy kararlaşdyrdy. Häkimetler şeýle maksatlardan uguralyp käbir döwlet edara karhanalarynyň işgärlerinden 50 manatdan, şol sany medeniýet işgärlerinden 60 manatdan pul toplady. Büdjet işgärlerinden ýygnalan pullaryň bir böleginiň şäherde ýeňiş bayramy münasibetli atyrylacak toy gadanlarynyň harajatlaryna sarp ediljekdigi, bir böleginiň bolsa uruş veteranlaryna niýetlep sowgatlyk harytlary satyn almagy karşılanjakdygy aýdylýar. Türkmenistanyň prezidenti ýaňy ýakynda 2-nji jahan uruşunyň Türkmenistanyň veteranlarynyň her haýsyna 200 manat ýagny takminan 10 Amerikan dollaryny sowgat hökmüne gowşurmak barada karara gol çekdi. Balkanly kanun goraýjylar uruş veteranlaryna telewizor we egin eşik ýaly sowgatlyk harytlary satyn alyp bermekçi bolýarlar. Türkmenistana jahan uruşundan aman galan veteranlaryň takyk sany aýdylmaýar. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy Balkan welaýatyna uruş veteranlarynyň umumy sanynyň 15 adam, tyýlda zähmet çeken adamlaryň umumy sanynyň bolsa 250 adam töweregine çaklanýanyny habar berýär. 2-nji jahan uruşyna 20 million töweregi Sowet raýaty pida boldy. Ýaranlyk güýçleriň nazi goşunlarynyň üstün çykmagynyň ýygyny Sowet Geňişligine uruş we ýeňiş propagandasy ýaýwanlandyryldy. Sowet häkimetleriniň güýçli depkini alyp baran uruş we ýeňiş propagandasy postsovet Merkez Aziýada, şol sany Türkmenistana uruşda gazanılan ýeňişiň dawarasyny diýri saklady. Sowet Soýuzynyň 1991-nji ýylda dargamagynyň ýygyny Türkmenistan birnäçe öňkü Sowet respublikaları bilen bir hatarda 9 may gününi ýeňiş bayramy hökmüne gutlamagy dowam etdirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan ýerli synçylar täze nesliniň uruş we ýeňiş propagandalaryna bitarap ýetişendigini aýdýarlar. SSR-iň propagandasy diňe Stalin ýaly ganhor diktatorlary öwüp, tutuş nemes halkyny halka ýigrenji görkezip, adamlaryň aňyny zäherlän ekeni. Diýip bir ýerli synç aýdýar. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenbaş şäherine ýaşaýan bir uruş veteranynyň halynyň habar aldy. Redaksiýa veteranyň şahsy maglumatlaryny aýan etmekden saklanýar. Veteran agamyň demegisýa ýüreginde de kemi bar. Ýata kesel, saç sakkaly bir ýakyny delilek görmändir. Döwletden alýan pensiýasy derman serişdelerini satyn almagy we hozalyk aýlamagy ýetmeýän ekeni. Ol agtyklarynyň eline ýaşaýar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Türkmenbaşly ýaşaýjylar dowam edýän gymmatçylyk döwrüne ilatyň aýlyk girdijileriniň, şol sany veteranlaryň pensiýalarynyň güzäran aýlamagy ýetmeýändigini aýdýarlar. Uruş veterany mali ýagdaý pes bolan maşgalada kesel harly, horluk çekip dermany pul tapman oturan ekeni. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Aslan uruş veteranlarynyň biri bolan Balkanly ýaşaýjynyň halynyň habar berdi. Yerli synçylar geçmişden sapa galyp geljege taýýarlanmagyň ähmiýetini utaýarlar. Birini bakna bolmaly taryhymyzy ýatdan çykarmaly. Geçmiş hormatlap geljege nazar aýlamaly.
Diýip bir ýerli Tinç Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy nowatdaky ýeňiş bayramyna geçen ýyllar bilen deňeşdirilen bayramçylyk çäreleriniň we konsertleriniň has köpelenigini habar berýär. Geçen 2 ýylyň dowamyny koronavirus pandemiýasy bilen bagly girdilen karantin düzgünleri köp ýurtda köpçülik çärelerini çäklendirdi. Bu aralykda Aşgabatyň Pushkin adyna Türkmen Rus mekdebine her ýyly geçirilýän ölümsizler polka adly ýürüş bu ýylym geçirilipdir. Azatlygyň habarçylary bu ýyl IMO sosial ulgamynyň Türkmen segmentine köp sanly ulanjylaryň Ikinji Jahan uruşyna gatnaşan ata-babalarynyň suratlaryny paýlaşýanlyklaryny habar berýärler. Türkmenistanyň Ikinji Jahan uruşyna gatnaşan ýeňişiň dabara bilen şöhratlandyrylmagy Sowet Soýuzynyň kanuny miras düşeri bolan Russiýanyň postsowet Ukraina goşuny girdip parahat ilaty nişana alýan wagtyna we postsowet merkezi liderleriniň ýeňiş münasibetli Moskwada geçirilýän harby parada gatnaşyp Putiniň esassyz harby çoluşy aklamagy finansiýan çykyşlaryny üns bilen diňleýän wagtyna gabat gelýär. Balkan vilayetinde agronomlar ve paltaçı kärenetçiler sevitin köp yerinde gowaça ekişine hinis hem girişilmändigini bellep, ekişin gija galyandygyny aýdýarlar. Bu waka vilayet häkimleriniň ýurtda gowaça ekişiniň üstünlükli tamamlanandygy barada hasabat bermeginden 10 gün soňa gabat geldi. 1-nji maýda prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň Owa Senat toplumuna gözegçilik edýän ornwasary we vilayet häkimleri bilen sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Şonda vilayet häkimleri şol sanda Balkanyň häkimi Taňryguly Atahallyýew gowaça ekişi geçirilen meýdanlarda gögörş alınan ýerlerde ilkinji hatarara bejergi we otog etmek işleriniň dowam edýändigini hem aýtdylar. Ýöne Azatlyk radiosynyň ýurdun Günbatar vilayetindaky habarçysy sebitde gowaça ekilmeli meýdanlaryň bolup bilse 50 götürümne paxta eklendigini habar berýär. Gyzylarwadyň ýaşlyk tutly we döwlet daýhan birleşiklerine gödeňine tutulan gowaçanyň bolup bilse 60 götürüm ekildi. Etrawyň Zau, Garasenger we Hacı daýhan birleşiklerine bolsa uly ýoluň golaýynaky we etrap merkezine goly ýerlerde gowaça meýdanlaryna ekişi geçirildi. Ýöne bu daýhan birleşiklerine hem gowaça ekilmegi gödeňine tutulan meýdanlaryň bolup bilse 40 götürümne ekişi geçirildi. Diýip Balkanly agronom anonimlik şertinde aýtdy. Agronomlaryň we paxtaçy kärenetçileriň ençemesiniň aýtmagyna görä, Gyzylarwat we Bereket etraplarynda gowaça ekilmedik meýdanlar heni sürüm işleri üçin de taýýar däl. Muňa tehnika we ýangyç ýetmezçiligi sebäp bolýar. 25-30 aprel aralygynda dizel ýangyjy bolmady. Şol sebäpli bu döwürde 2 metr ýerde hem sürüm işleri geçirilmedi. 1-nji maýdan sürüm işleri geçirilip başlandy. Ýöne işleriň ýagdaýy juda haýal barýar. Vilayet gowaça ekişiniň dolu tamamlanandy barada hasabat berse-de ekiş iýun aýynyň ortasyna çenli dowam eder. Sebäbi dizel bolsa-da sürüm işlerini geçirjek tehnika hem ýetmezçilik edýär diýip Balkanly kärenetçi anonimlik şertinde aýtdy. Galy berse-de gowaça ekişiniň gija galmagyna şu ýyl sebitde tohumlyk çigidiň ýetmezçiligi hem sebäp bolýar. Paxtaçy kärenetçileriň sözlerine görä etrap häkimleri ilki bilen uly ýollaryň gyralaryndaky ekin meýdanlarynda gowaça ekişini amala aşyrmagy tawşyryp ekişin gija galyandygyny ýaşyrmaga çalyşýarlar. Henniz gystubu tutulmadyk yerler hem bar. Yerler gurap tozap dur. Bu hasyle hem täsir ýetirer. Yüzde milyon tonna paxta hasyly ýygnaldy diýilip, ähli zat gulaly gulluk diýiller. Ýöne bazarlarda ýağın, kunzaranyň ýokdugy, paxtany we paxta çygydini gaýtadan isleýän zawodlarda çyg malyň ýokdugy barada hiç zat aýdylmaz. Diýip kärenetçi aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada Balkan vilayet, Gyzylarwat we Bereket etrap häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu habarlaryň arasynda döwlet baş tutany Balkanyň häkimi Atahallyýew vilayetin gowaça ekilen meýdanlarynda geçirilýän iýdeg işleriniň depginlerini güýçlendirmegi tawşyrdy. Prezident 8-nji maýda geçiren hökümet maslahatynda möhsümleýin owa hojalyk işleriniň bellenen agrotechniki möhletlerde geçirilmeginiň möhüm talap bolup durýandygyny hem aýtdy. Ýöne adatça bolşýaly maslahatda sebitde gowaça ekişiniň gija galyandygy barada hiç ýyly mesele gozulmady. Türkmenistanyň gündogurundaky owadan tebigaty bilen tapawutlanýan köýtündaky tebiti geçen hepdeniň aýagynda tiýakçylar üçin ýapyldy. Bu ýagdaýlary başdan geçiren çeşmämiz 5-6 may aralygynda tebiti ýokary derejeli retmiýleriň dinç almaga gelendigini, şol sebäpli gelim idimleri regionyň adaty durmuşynyň togtandygyny gurrun berdi.
Geçen anly we şenbe günleri syahata gelenleri köýtünnagyň barlyk postunun geçirmediler. Polisiýa bu ýere Aşgabatdan ýokary derejeli resmilerin gelenligini, olardyň jalyp gidenden soňra, ýagny ýekşenbe gününden başlap adaty raýatlaryň gaýtadan göýberilip başlanjakdygyny aýtdy. Dip mardan bir näçe saat ýol söküp köýtündagy gelen çeşmämiz gurrun berdi. Lewawyň merkezi Türkmenabad şäherinden 300 kilometr uzaklykdaky köýtündagda tebii gorukhanalar, dağ gerisleri, gowoklar, ýyly suw çeşmeleri, şeýle-de Türkmenistanyň 3200 metrlik iň belent aýrybaba belentligi ýerleşýär. Galy berse-de Tibetin dağ gaýalarynyň ýüzünde millionlarça ýyllyk dinozawrlaryň aýak ýyz galındylary hem bar. Çeşmämiz maýyň ilkinji hepdelerinde bu Tibetin tebigatynyň hasym gözelleşýändigi sebäpli köp adamyň bu ýere hut şu günler din jalysa gelmäge ymtylýandygyny belledi. Geçen hepdäniň aýagynda bu Tibetin edenetlikli ýagdaýda raýatlar üçin ýapylmagy köplerde nägilelik döretdi. Adamlaryň aglawasy ýürüýteläp hepdäniň soňuna gabat gedelenje gelipdi. Ýekşenbe gününe çenli garaşmaga razy bolanlar hem goşmasa çykdyjylara galdylar. Sebäbi bu ýerde diňe dagyň gerşine kowabalaryň kirine berilýän hojalyk jaýlaryny düşläp bolýar. Olaryň bir günüň bahasy 500 manat. Iýiçki galan harajatlar öz boýnuňda. Dip çeşmämiz gurrun berdi. Ýurdun etaty tiýagçylyk tibitleriniň adaty raýatlar üçin ýapylmagy boýunça köýtündagyň häkimliginden kommentariýa alyp bolmady. Galy berse-de sapary bilen bu ýagdaýlaryň döremegine sebäp bolan emeldarlaryň anyk şahsiýetlerini anyklamak başartmady. Sol bir wagtda ýerli ilat köýtündagyň etaty gidilen tibitleriniň hususan da bahar paslynda adaty raýatlar üçin ýapylýan halatlarynyň ýygy-ýygydan gaýtylýandygyny belleýärler. Olar munyň Aşgabatdan ýokary derejeli emeldarlaryň ýa prezidentiň garyndaşlarynyň din jalysy gelmegi bilen baglydygyny aýdarlar. Olar gaýdançalar etrawyň çäginde raýatlaryň hereketi çäklendirilýär, polisiýa berk gözükçüligi ýolly goýýar.